Salam edi vatandaşlar, eydileşler, gowmýa Arman. Şu 10 ýaşyndaky boljak İstanbul aeroportdaky ýygnaşyk barada gysgaça bir düşündürüş geçjek bolýan. İlleşlerimizden hem gelýän soralar var. Vatandaşlar, ol çağırış esasy ýoluň açylmagy maksatly. Şo taýda diňe ýoluň açylmagy, ýollaryň inni ýola goýulmagy. Aeroportda baramyzda isleýän adam bilet alyp gidip gelip biler ýa şertlerin görüdilmegi üçin edilýän çağırış. Yani siyasat bilenem, politikasy bilenem, yurt baş tutan bilenem işimiz ýok. Şo taýda şoňa değişdi hiç ýelik gepem ýok, gürrüňem ýok. Şo zatlara etjek bolýanlara da ýol bermäň, ruhsadan bermäň. Meniň maksadym yani indi Türkmenistan hökümetindäki problemalar bar, düýplü problemalar. Ýöne onuň ýeri däl o taý. Yeri o taýda diňe ýoluň açylmagy. Şo maksatly. Yani şoň üçin biz her kimi çağırýas ki, agdyr bolup ýollaryň açylmagyny talap edelim. Yani charter reisler bilen bir Allah oturmasınlar. Bir de ýaman habarlar gelip otuyor, charter reisler goýupdyrlar, daat edipdirler. Oňa da minnettar, köp sag bolsun. O şu taýda galan ýerleşen bir akit gelýär. Özler jaň edip ideýalar, hastalarymyz gidibilmeýänler gidibilýärler. Nesip bolsa 2 çormy 3 çormy goýupdyrlar ýaly. Ýöne bize ol däl, bize esasy ýollaryň regulýarny tabil oýunça açylmagy. Bizim maksadymyz şu. Yani biz gidelin, gitmäliň, ýurt açyk durmaly vatandaşlar. Ana bizim çağırşymyz hem şondan ibaret. Diňe ýol, ýoldan başga tema ýok şo taýda vatandaşlar. Olam siziň hemmeňizi gyzyklandyrýan tema. Gayrat edelim şoňa näçe köpçülikleriň goşulşyp çağırşa gatnaşyp bilseňiz, ol biziň halkymyzyň geleceği üçin, ýerleşmemiziň kösenip beren ýerleşmemiziň üçin gerekli zat. Şoňa birazjyk üns çekenýdim. Şundan ibaret. Hemmeňize garaşýas vatandaşlar.